Görmeksiz gyz. Ene baryan umydyna budrap, Egnin horluguna utanyp cala. Uzakda orkestr joshup titrap, tans edya, owadan gyzlar bile. Horluguna cykaranok yeniden, Olar birden yere yetayjek yaly. Gecip baryan yigitlerin deninden, gulaga yakymsyz bir saz mysaly. Undup bilman görmeksiz gyzowlaryň ýüreginde hoş arzular besleýän. Gecip baryan bir seyret oğlunun mülakatly söz aýlaryny isleýän. Emma yigitlerin öz gaýgysy bar. Ýürüýte ýa bilen saçlaryny arap, olar wagtdan mozup barýarlar, özleriniň owadan gyzlaryna tarap. Wah horja gyz, horlugundan horlanýan. Sen hoş söz diýjek yigit nirede? Bu şäherde näçe diýsen yigit bar, seni öýe urudynyp biride. Gyzlarym ýanyňa delmurup gelip, owadan gülüşip ýüregiňe düşýär. Olar görmegini artdyrjak bolup, gezegini sen bilen tirkeşýär. Öýe gelýän, gyýya ýüregiňi ünjüň, hatratdan çekilýär iki owurdum. Ağlýar. Wah geçeceğin näme üçin meni beýlep bet gelişip doğurdum. Emma goňşy elin bir görmek öýdül, atasy ogluny günäli bakýar. Hem senin tersiňe gussy kan çekýär. Owadan nagulma, bagatdyl ogul. Ağlama gyz. Uýajygym kan çekme. Bilip bolmaz ykbaryň öňünden bu horlugma jigitleri artdakmy? Kim üçin ok? Öz bagtynyň deninden. Käte şeýle bolýar. Görüpdir görmek, gidip otyr el içinde adalyp, ýöne näme üçindir tylla ýüzükdek, ýolly, gum içinde galya sadylyk. Tekep bir bol, çykyp bolmaz gaýedek, sada bol aýlaryň doguşy yaly, şeýle yigitler bar, olar bar entek. Senni gaýalarda olan hyýaly.